Bismillahirrahmanirrahim. Yusuf ibn Husayn degan murda bir jigit ötken eken, öte bir takvalı, ilimdu jigit bolgan eken. Anan bir gün bir seferge çıkıp, yolda ketip atıp, yolda çarçap bir şaharga jetkende bir baktın aldına ötüp kalıp, şu bakın içine kerip, bir daraxtın kölökösüge oturup biraz eselip alayın dep, anan daraxtın kölökösüge eselip oturgan eken. Körse ol bak, şu şahardın paşasının kızının bağı eken da. Anan paşanın kızı aylanıp kelip karasa, bir jigit oturat. Öte bir sulu kelişken jigit. Anan paşanın kızınan şu jigitin aldıga kelip, süйлöşüp, kayak varasın, meşin bar desime şunday saparga ketip atam. Dese saparında koy, sana dünya kerekpi, baylık kerekpi, bilik kerekpi. Meni alsan, men paşanın kızı bolam. Sen paşanın jar mülkü seniki bolat. Dese anakin al jigit jok, mağa baylık da kerek emes, bilik de kerek emes. Men jolumdan la kalbayın dese anan kızınan aldın tosup jok. Sen kalasın şu yerde. Devanan keyin tişe turgan bolup kaltırdı. Anan al jigit anan al kızga karabay kaçıp ketip kaltır. Takır köngül burga kaçıp ketip kaltırdı. Uşa kaçkany menen bir başka şaharga barıp anan keyin kutulganyga şükür kılıp, anan kechkuni charchap uktap kalsa tuş görüpdür. Tüşünde bir jaylawda jüretimiz. Jaylaw öte bir köklem, kögörgön, koz, türlü güller asılgan, türlü jittar çıkıp atat. Day karasa bir jerde köp adamlar toplalyp turatken. Şuların ortasına bir kreslo koyulgan, şu kreslonun ortasına bir sulu nurani jigit oturgan eken. Akran anan aşa kişilerin aldığı varıp turganan, bul nime degen gep, seler kimsinger, biljerin nime kılasıňar dese, biz periştabız. O ortada oturgan Yusuf paygambar al. Biz şeýetde Yusuf degen jigitdi jaratga keldik depdir da. Anan bul Yusuf degen jigit taň kalyp men özüm bir zorga jönöke жүрген adam bolsam, al Yusuf paygambar bolsa, kanday men al jeratyma kelet? Dep taň kalyp iýlep, anan anday bola turgan bolsa, men barıp al paygambar, al meni jeratyma kelgen jaraşmaýdy. Men barıp jerat kılayın, men baraýyn aldyga dep anan keyin jönetken. Jönegende oşol adamlar bari jol açyp anan jol beretken. Oşol Yusuf aleyhissalama jakındaganda Yusuf aleyhissalam taxtıdan çoruk kap düşüp kelip, kusaktap körüşüp, ahval soraşıp barıp oşol taxta oturguzypdyr da. Taxta oturguzyp anan keyin süйлöşüp oturup anan sizler kanday bir kelip kaldyňyzlar dep sorasa, maňa Allah Taala buyurdu. Seni jerat kılışım kerek ele, mana jerat kıldım depdir da. Anan koysaňyzça, siz paygambar bolsaňyz, men bir jönöký adam bolsam, kanday meni jeratmasy kelesiz dese, Allah Taala maňa şunday dep aýtdy. Seni Zulayha özüge tartıp, azgırtıp, vasasa kılıp, özüge tartyle, sen oşoga berilip, könüp kaldyň elek. Bul Yusuf jigitke bolsa, şonday paşanın kızı aldyga kelip otursa, takır kölünü berbey, köňlü burbay, kaçıp ketdi. Oşon için sen barıp, oşo Yusuf'u jarat kılgın, dep jönetdi dedi da. Anan bu sözlerdi ugup, anan öte tasirlanıp, al Yusuf degen jigitde, akırdan koştoşar wagtynda, endi ruhsat berseňiz anda men keteýin, maňa bir akıl nasihat aýtaýyn, wasat kılaň depdir da. Desany Yusuf aleyhissalam etken eken, her bir zamandan, her bir jerinin özünün aksakalı, awirli, şeyhleri bolat, aksakaldary bolat. Hazır silerin doğruňarda, silerin jeriňerde Zinnuni Misri en bir mertebeli, derejeli, murşid, şayh oşol bolat. Oşony aldyga baryp kızmat kılıp, şonun ilmini alıp, şonun talim terbiyesini alıp, anan ismi azamly ýöretseň, saňa ýöretet depdir da. Anan bu sözdi ugalyp, anan keyin süýünüp, oýganyp ketipdir. Oýganyp ketip, anan keyin demek bu tüşdele Allah Taala'dan maňa ayan bolup atat. Oşo Zinnuni Misir'in tawaýynda anan keyin Misirge jönepdir da. Misirge barypdyr. Misirge baryp, oşo Zinnuni Misir'in anan meçidini tabyp, anan meçidege barsa, şu meçidde toltura adam Zinnuni Misir törde alarga bayan aýtyp atat. Ahyryn kelişini boşoga oturup kaldyr. Oturup anan keyin köp wagtdan bayan bolupdyr, waz bolupdyr, bitkenden keyin anan Zinnuni Misir anan al Yusuf'tu sorapdyr da. Kimsiň dese, men Yusufmun depdir. Boldy, şunu menen başka söz bolupdyr. Baldan keyin şeýle oturupdyr, anan el çyksa çygypdyr, kise kiripdir, şontup bir ýyl oşolda jürüpdyr. Bir ýylga çeýin süýlepdir.
Bir yıldan keyin anan dağın sıraptır. "O Yusuf, emnege keldin?" dese, "Ziyaratga keldim" depdir. Jakşı dep koyupdur. Şonu men dağın 1 yıl jürüpdir. 1 yılga çeyin soraptır. 1 yıl bitkenden keyin dağın biran maksatyň, biran hajatyň bar dep soraptır. "Owa" depdir. "Al nime maksadyň?" dese, "Men şu ismi azamdy bilgim kelek" depdir da. Bolupdyr depdir. Oşonun dağın 1 yıl süýlepdir. Aradan 4 yıl ötdi. Anal balany sabırlygyny garaň, 4 yılga çeyin, oşa bir söz bilen 1 yılga çeyin kütüp otura bergende. Imaga köňül burwady, maňa süýledi dep tarnyp ketip kalgan jeri de jok. Oşonun urmatyny saktap otura bergen eken de 4 yılga çeyin. 4 yıldan keyin anan keyin çakyryp alyp, "Meýli, 4 yıl sabır kılıp oturdyň. Endi men sana öýreteýin. Birok öýretkende men öýretmeýin, başgadan öýretet." Dewanan kolga bir şunday karapka beripdir da. İçine ýaşyk beripdir. Şunu alyp baryp, falan şaharda bir şaýh bar. Oşa alyp baryp beresiň. Anan ol sana emne näçse, oşonu esiňe tutup kalasyň, jatdap alasyň, oşol ismi azam bolat depdir da. Anan süýünüp anakin alanan, oşol karapkany köterip alanan, oşol şaharga jönep. Jolda ketip atyp keyin köterip ketip atatken, oşol karapkany işe bir teke kıvır dep kımıldaýtken, kıtır dep kıtıratatken, anan bir gün çydapdyr, 2 gün çydapdyr, 3-nji gün anan keyin munça kıtıraýt, munça kıwraýt, bir köreýinçi dep anan boşul eken de ozy. Ozyny açypdyr anan. Ozyny açsa, içiden bir çyskan çygyr, kaçyp ketip galpdyr. Anan bul Yusuf taň kalıp bekerge açypyn dep anan keyin al çyskan ketip galyp tutaldyk başga. Endi mine kılsam bolatken, kaýra kamak ketsembi? Je oşa şaýhka barsamby dep anan emnele bolsa şu şaýhka jönögenle men şu şaýhka baraýyn dep anan keyin kaýranan joluny ulanyp barypdyr oşa şaýhka. Şaýhka bargandan anan keyin suralap jürüp üýüne taýyp anan üýge kiripdir. Üýge kirgendele şunday karap durup külümsürep, "Sabyryň jetmedi-go" depdir. Bardan kabardar bary bilip turatganda ol ýazapdyr. "Keleme, otur" dep aldyga otkuryp alan keyin, "Sen ismi azamdy öýrenem" dep kelipsiň. Oşo bir çyskandy, amanatdy saktap alyp kelip jetkire albadyň maňa. Anan bul ismi azamdy sen kandyp ýüregiňe saktaýsyň. İsmi azamdy bilgen adam esimge aýtbaş gerek eken da, bir özü biliş gerek eken, saktaş gerek eken. Anan sen ismi azam kandyp saktaýsyň? Demek sen daýar emeskiňsin. Dagala bardan oşo zinni misirge baryp hyzmatyny kılıp, şonu talim terbiýesini alyp ýürüber. Kaçan daýar bolsaň anan keyin özü aýtat depdir da. Anan gaýtyp anan zinni misirge kelipdir da. Zinni misirge kelgenden keyin anan ahwal sorap anan ne boldy dese, şunday boldy dese, "Men sen ataýyň kelip oşo ismi azam ýürenem dep 4 yıl sabır kılıp oturdyň. Ketip galbadyň, tarynbadyň, surabadyň özüňdele. Ana men Allah Taaladan suradym. Surasam Allah Taala şul akırgı sınavdy koydu. Şul sınavdan ötse meni üretkin dep aýtdylar. Biroq sen oşo sınavdan öte albadyň. Oşol amanat taparyp tapşyrganyňda bildiribey. Boşatpay, koldan çygarbaý. Oşol kişi sana üretetdiler. Emi sen dagly sabyryň azyrak eken. Emi hyzmat kılıp ýürberdi, anan ömrüne akırga çeyin hyzmat kılgan eken da. Mana misali şu 4 yıl sabır kılıp hyzmat kıldı. Oşonda da misali dagly sabır az bolup esepdelenip atat da. Oşonduktan bol şeriatda her bir işke sabırlılık bilen jetlenет da. Sabır kılsa, çydasa barına anan keyin jetişim güçlüğü bar eken. Bolsa maşal biraz çydaganda, sabır kılganda, açmaganda ismi azam ýürenip alat, ismi azamdan öýrengende kanday maksatga kalıp jeteberet ismi azamda okugandan keyin. Şunday eň bir negizgi sabırlılık eken. Ana şu Allah Taala'nın awliya bendeleri şu bir-birini bilip turup turaberetken da, közler açyk eken de, unda çetkende. Dünýäniň nary burçda bolsa da beri burçuny körgende, bilgende körüp turaberetken. Hoş, ahiru da'wana elhamdülillahi rabbil alamin. Allah Taala bardymyzlar aşyna sabırlılık berip, şonday awliya darajasyna jetkirip, Allah Taala insaf, tawfuk, takwa berip, oşonday özüni jakşı görgen bendelerine koşup, oşolaryň şarapaty menen özüge Allah Taala jakşı bendelerine kılsyn. Amin. Allahu akbar.